Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşly we baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdeşiz. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň hem-de ýurdumyzyň syýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik birleşikleriniň bilelikde guramagyny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň çözgütleri täze ýamyň belent wezipeler atly maslahat geçirildi. Hormatly prezident olaň il ýurt bähitli işleri, beýik başlanýşlary maslahatda edilen çykyşlaryň esasyny düzdi. Halkyň arkadaýly zamanasyla watlandyrylan 2022-nji ýylyň ilkinji aýlary ýurdumyzyň syýasy jemgyýetçilik durmuşyna taryhy wakalara baý boldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň hem-de ýurdumyzyň syýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik birleşikleriniň bilelikde guramaklaryna maslahat köçkünni Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň çözgütleri täze ýamyň belent wezipeler atly maslahat geçirildi. Maslahata Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň agdalary, ýurdumynyň syýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik birleşikleriniň köpçüliklerini habar beriş terişleriniň ýokary goý mekdepleriniň wekilleri, professor muallimler, alimler, durly ugrlarda zähmet çekýän hünärmenler ýaşlar gatnaşdylar. Maslahata çykyş edenler halkyň arkadaýly zamanasyla watlandyrylan 2022-nji ýylyň 11-nji fevralyny geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisiniň geçirilmeginiň halkymyzyň göwün isleginden çykýan asly däplerden gelip çykýan hem-de milli demokratiýanyň aýdyn nususyny öwürlen ähli halk forumy öwürlendigini bu ýysan bilen belläp geçdiler. Hem-de onu kabul edilen çözgütleriň hem ýurdumyzda täze taryhy ýamda amala aşyryljak taryhy işlere bagdalgy boljakdygyny nykap belediler. Täze ýamy beqara döwletiň täze ýamynyň galkynçy diýip aglan edilmek bolsa, uly manynyň agdyr halkymyzyň ýürek istek arzuwyna laýyk gelýänini, halkymyzy geljek döwürde de jewitleşdiriji, ruhlandyrjy güýç bolup çykyş edjekdigini nykap belediler. Arkada prezidentimiň parasatly ýol başlygyna we taryhy başlangyçlary bilen ýurdumyzda asyrlara ýan salýan beýik işleriň ýygydaly durmuşa geçirilýänini, Mehriban prezidentimiň eglan eden döwlet adam üçindir diýen beýik şygarynyň döwlet durmuşynyň ähli ugurlaryna üstünlikli amal aşyrylyp, merdany halkymyzyň bagtyar, işleti durmuşda ýaşamagy, dörejilikli zähmet çekmegi, parasatly pederlerimize agrarly nesli terbiýelep ýetişdirmek üçin ähli zerur mümkinçilikleriň döredilendigini belediler. Maslahata tasdiklanan berkara döwletiň täze ýamynyň galkynçy Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan üstünmegiň milli maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegi bolsa, geljekde döwlet berkararlygyny, halkyň agdybirligini, durmuş taýdan goragullygyny, ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny, maýy goý mümkinçiliklerini hasa berkidip, nesilleriň bagtyar geljeginiň kepiri bolup hyrmat eder diýip belenip geçirildi. Parahatçylyň, rowaşlyň, awadançylyň we agdybirligiň watan hökmünde dünýäde uly adawraýy eýe bolan garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň agdyr halky, ýurdumynyň hem-de jemgyýetimiň durmuşyna bolup geçýän gowundyrjy taryhy wakalary, siýasatda, ykdysadyatda we menden durmuş ugurlaryna gazanylýan ul üstünlikleri arkada prezidentimiň ady bilen aýrylmaz baglanyşdyrýar. Hut şoňa görä-de Mehriban prezidentimiň daşyna jewitleşen agdyr türkmen halkynyň öz arkadagyna, oň pegin paýhasdan göz başalýan insanperwer syýasatyna, urýan adaletli raýa jemgyýetiniň ýagty geljegine bolan synmaz önüm bar hartýa. Şuň Türkmenistanyň saýrowlary we salasarşyklary geçirmek boýunça merkezi toparyň ýol başlanyň hem-de agdalarynyň köpçüliklerini habar beriş terişleriniň gatnaşmagyny merkezi toparyň Nowatdaky mejlis geçirildi. Mejlisiň gün tertibine ýurdumyzyň prezidenti wezipetine raýatlaryň teklipçi toparlar tarapyndan hödürlenen dalaşgarlary belli almak meselesi girdirildi. Bir ýerde ýurdumyzda hereket edýän kanunçylyga laýyklykda Lewap welaýatynyň mali ykdysady orta hünäri komekleriniň direktory Perhat Begenjewi ýokary döwlet wezipetine dalaşgar hökmünde belli almak çäresi boldy. Lewap welaýatynyň Türkmenistanyň prezidentiniň wezipetine dalaşgar hökmünde belli alnan Perhat Begenjewi şahsiýetname gowşurly. Ähli dalaşgarlar saýlawçylar bilen duşmak, saýlawlaryň öňe siratyna geçirilýän maslahatlarda, mejlislerde hem-de köpçüliklerin habar beriş terişlerini çykyş etmek üçin deň mümkinçilikler berilýär. Saýlawlara çeýni galan döwürde ýokary döwlet wezipetine dalaşgarlar saýlawçylar bilen duşup, saýlawlaryň öňe siratyna aky maksatnamalar bilen tanışdyrarlar. Hem-de maksatnamada öňe sürýän başlangyçlary barada çykyş ederler. Lewap welaýatynyň Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgar Perhat Begenjew saýlawçylaryň öz işlerini ýokary baha berenlikler we saýlawlarda ýokary döwlet wezipetine dalaşgar hökmünde onan bildirenlikler üçin tüýsürekden hoşalyk bildirdi.
Şeýlede Türkmenistanyň Saglyk goraş we derman senaty ministrleriniň Awadaş Şifahanasynyň baş lukmany, Türkmenistanyň Milli Geňeşiň mejlisiniň deputaty Berdimehmet Gurbanowy ýokary döwlet wezipesine dalaşýar hökmüne belli almak çäres boldy. Saýlawçylar bilen geçirilýän ýygnaklarda we köpçüliklerin habar berişde işlerine goralýan çykyşlarda dalaşýarlaryň syýasy işe görkemde şahsy häsiýetlerini erken hemde hemme taraplaryň ara maslahatlaşmak üçin hukuklary berilýär. Munyň özi raýatlara dalaşgärler bilen içkin tanışmagy, olaryň maksatnamalaryna baha bermek hemde Türkmenistanyň prezidenti wezipesine münasip bolan dalaşgärne ses bermäge mümkinçilik berýär. Belenşäli watanymyzda amala aşyrýan işlere dahil bolmak, watan söýüjülük ruhuny ýokarlandyrmak, saýlaw hukugyny eýe bolan her bir adamyň raýatlyk borjy bolup durýar. Ýokary döwlet wezipesine dalaşgärlerden iň münasibine saýlamak halkymyň durmuş işçiligini dünýä eşkär edýän hakykatdyr. Halkyň anamyna ýurdumyň aqwana münasip bolmak, başa-başlanan özgörtmeleri amala aşyrmak beýik borç bolup durýar. Bu ýerde Türkmenistan prezidentiniň wezipesine dalaşgär Berdimehmet Gurbanowa şahsiýetname goşurly. Ol öz gedegine bildirilen anam üçin tüý sürekden hoşalyk bildirdi. Şeýlede 2022-nji ýylyň 10-njy martyna geçirilmegi meýilleşdirilýän prezident saýlawlaryna taýýarlygyň şäklerine ahal hemde Mali vilayetlerine raýatlaryň teklipçi toporlarynyň ýygnaklary geçirildi. Olaryň dowamyna ýokary döwlet wezipesine iň münasip adamlar dalaşýarlygy hödürlendi. Ahal vilayetine geçirilen maslahatçylar pikirleşmelerin dowamyna ýurdumyň ýokary döwlet wezipesine ahal vilayetiniň Bawadyhan etrafynyň arasaçylyk hemde kesellerin ýaýramagyna garşy göreşme gullugynyň başlygy Maksat Murat Öwüzgelli we dalaşgar hökmüne ködürlemek baradaky teklibi garadylar. Oňatnyjylar Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisiniň taryhy ähmiýeti bolanyny hemde oň döwletimiziň, jemgyýetimiziň durmuşynda şanly waka öwürlendigini bellediler. Mecliste kabul edilen resmi namalara hususan berqara döwletiň täze iýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan üstünmegiň milli maksatnamasyndan şeýlede hormatly prezidentimiziň tawşyryklaryna gelip çykýan möhüm wezipeleri üns şekilli. Şunda bu maksatnamadan hemde beýleki geljek uly namalardan gelip çykýan wezipeleriň durmuşa geçirilmeginde täzeçil pikirlenmegi başarýan giň dünýä garaşly ýaş ýolbaşçylara möhüm orunda geçirler. Öwedgelliýiň ýolbaşçy wezipede guramaçylyk ukybyny oň ýokary hünär we şahsy häsiýetini nazara alyp ýygnatnyjylar ony ýokary döwlet wezipesine dalaşýar hökmüne ködürlemek hakyndaky sözgüdi bir agazdan kabul etdiler. Öwedgelliýiw 2007-nji ýylda Marat Garryf adına Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetini tamamlap, ahali vilayetiniň arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşme gullugyny intern lukman wezipesine işe başlady. Hemde 2008-nji ýyldan 2018-nji ýyla çenli vilayetiň etraplaryna bu dönemiň durly ýolbaşçy wezipelerini işledi. 2018-nji ýylyň fevral aýyndan bäri bolsa, ahali vilayetiniň Bawadyhan etrafynyň arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşme gullugynyň başlyk wezipesini işleýär. Maksat Murat Öwüzgelli öz gedeginde bu ýere ýygnananlara hoşalyk bildirip, üstüne ýüklenýän jogapkärçiligi dolu düşünýändigine hemde bildirilen anamy ödemek urna ähli zero tagallalar etjekdigini ananlardy. Mari vilayetine geçirilen ýygnagyň dowamyna oňatnyjylar Türkmenistanyň prezidenti wezipesine Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri ylmy önümçilik merkezining direktory Kakygely Sary we ýokary döwlet wezipesine dalaşgärligi hödürlemek hakyndaky teklibi garadylar. Bu mesele boýunça pikirleşmelerin barşynda ýygnatnyjylar dalaşgaryň terjime haly hemde zähmet ýoly bilen tanışdylar. 1999-njy ýylda Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyny tamamlap, Saryf injener mehanik hünärini ilerli hemde Mariazot önümçilik birleşigine zähmet ýoluna başlady. 2001-nji ýylda harby gullugyny tamamlanandan soňra Mari vilayetiniň maşyn guruluşyk zawodyna injener tehnolog, injener metalist wezipelerini hemde 2002-nji ýylyň oktyabr aýyndan başlap ýurdumyň Döwlet Energetika Institutyna durly wezipeleri işledi. Çykyş edenler dalaşgaryň ýokary guramaçylyk başlangyçlaryny we hünär derejesini, işde toplan baý tejribesini, nusgulyk maşgalawaş hökmünde münasip şahsy häsiýetlerini aýratyn bellediler. Ýygnatnyjylar Kakygely Sarywyň energetika ilmini ösdürmäge goşan uly goşandyny ňytap, Türkmenistanyň prezidentiniň 2022-nji ýylyň 10-njy martyna geçiriljek saýlawlaryna oň ýokary döwlet wezipesine dalaşgärligi hödürlenmegini golladylar. Ýygnananlar ýurdumyň jemgyýetçilik, ykdysady we medeni durmuşyna işçiň gatnaşýan ýokary döwlet wezipesine dalaşgary üstünlük arzu etmek bilen oň baş wezipesiniň her bir işe pek ýürekli çemeleşmekden öz halkynyň mertebesini belende götürmekden ibaretdigini bellediler.
şeýlelikde ýokary döwlet wezipesini öňde boljak saýlawlara taýýarlyk görmek boýunça guramoçlyk işler dowam edýär. Bu çäýerleriň açyklyk hemde aýanyk ýagdaýyna geçilmegi, ýurdumyzyň kanunçylygyny, raýatlaryň özleriniň konstitusiýon hukuklaryny erkin hemde dowly derejede amala aşyrmak üçin mümkinçilikleriň beýan edilendiginiň nowatdaky subutnamasydyr. Döwletçilikli we ösüş ýoly bilen önemli öňe barýan türkmen jemgyýetini mundan meýlekde demokratiýalaşdyrmagyň ýolyny möhüm ädim bolan bu möhüm jemgyýetçilik syýasy çäýeriniň ýokary guramaçylyk derejesini üpjün etmek boýunça ähli zerur çäýerler geçirilýär. Şugun ýurdumyzyň Daşary işler ministrliginiň guramagyna halkara gatnaşyklary institutyna hormatly prezident Gurban Berdimuhammedowyň awadançylygyň röwşen gadamlary atly täze kitabynyň tanyşdyrylyşy dagary geçirildi. Ýokary guramaçylyk derejesine geçirilen çäreň dowamyny hormatly prezidentimiň täze neşriniň ähmiýeti barada aýdyldy. Belenilşi ýaly täze kitapda döwlet başçylarynyň soňky döwürde möhüm halkara derejesindäki we ýurdumyza geçirilen dawaral çärelerde eden maksatnamalaryň çykyşlary, milli liderimiň tutuş dünýäde köp millionly okuyjylary bolan medpuat serişdelerini, dünýäň awraýly tele ýaýlymlarynyň we habarlar agentlikleriniň wekilleri bilen eden töhfetdeşlikleri jemlenipdir. Dawarada çykyş edenler milli liderimiň täze neşir edilen kitabynyň häzirki döwürde dünýäde emele gelen çylşyrymly ýagdaýlary nazara alanyňda täze neşiriň halklaň we ýurtlaň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryna aýratyn ähmiýet bergen beýtarap Türkmenistanyň daşary syýasatyny açyp görkezmekde aýratyn ähmiýetliligini noktadylar. Şeýle hem täze kitabyň tanışdyrylýş dawarasynda Türkmenistanyň prezidentiniň häzirki döwürde dünýäň dürli günjeklerini emele gelen çylşyrymly ýagdaýlary halkara hyzmatdaşlygynyň oňyn tejribesini nazara alyp, syýasy diplomatik ýollar arkaly çözülmeginiň wajyp dawarada aýdanlarynyň ähmiýetliligi hakyna aýratyn durulyp geçirildi. Halkyň arkadaly zamanat şygarasyna geçen ýylyň ilkinji aýlaryna neçir edilen täze kitabyň many mazmuny, milli liderimiň döwlet adam düşünür diýen şygary baş ýörelgeden ýen durmuş syýasatynyň esasy urlaryna laýyk gelýär. Şeýle hem kitapda hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň halk maslahatynyň geçen meclisine eden taryhy çykyşynaky, berkarar döwletimiň binýadyny mundan beýlekde berketmek, onuň hukuk esaslaryny kämilleşdirmek boýunça alma garaýşlary beýan edilýär. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylarynyň täze neşir edilen kitabyny Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watany şygarasyna geçen ýylda ýurdumyzda bolup geçen halkara we syýasy wakalary barada giňden beýan edilýär. Munyň özi soňky ýyllarda gönnen we milli liderimiň tagalaty bilen ýurdumyzyň halkara durmuşyna taryhy ähmiýetli wakalan bolup geçýänini aňladýar. Täze kitabyň ýurdumyzda diplomatik işgärleriniň günnüň giňden dawaralandyrylýan pursatlaryny neşir edilmegi, bu düzümiň ýol başçylary we işgärler üçin ajaýyp soňa döwürli. Çykyşlarda bellenilşi ýaly, arkada prezidentimiň taryhy çykyşlaryndan ibaret bolan täze kitabyň diplomatik işgärler üçin bolşy ýaly talip ýaşlary üçin ören ähmiýeti bardyr. Giň okuyjylar köpçüligine niýetlenen kitapda ýurdumyzyň hemme taraplyň ösüşi, Türkmenistanyň halkara giňişligine eýilgen orny bilen baglanşykly meseleleri möhüm ähmiýet berilýär. Dawarada çykyş edenler ykdysadyýetimiň ähli urlaryna alınıp barylan işleň üstünlikleri beklenmek babatda ýygydarly arady diýen we umumy ösüşe goşun toşma uğruna zerur şertleň töredilmegine möhüm ähmiýet bergen milli liderimiň hoşarlyk sözleri beýan edildi. Şeýle hem çykyş edenler döredilgen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi uğruna zerur tagallalary etjekdiklerini anandyrdylar. Dawara gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Onu Türkmenistanyň dünýä giňişligini eýleýän ornunyň potolanmagy, tutuş adamzat ähmiýetli ähli muhim maksatlary ýetilmegi uğruna ýygydarly alady diýen arkada prezidentimize bildirilýän hoşarlyk sözleri öz beýanyny tapdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň her bir çäresi hormatly prezidentimiň beýik özgertmeleri ýa-ni berk bagdyr. Ýokary ruhyna täweslenýän maksatlary ähli uglardaky ösüşlerimiň öz bolşly beýanydyr. Ýurdumyzyň newtral töprüminiň guramagyna halk maslahatynyň meclisiniň taryhy çözüldürini hem onu öňde bolan wezipeleň ýerine ýetilmegine başlanyp geçirilen çäre halk maslahaty demokratiýanyň milli nusgaty diýilip atanyrly. Maslahatda hormatly prezidentimiň milli geňeşiň halk maslahatynyň meclisindäki taryhy çykyşyny öňe sürülen başlanýyşlary hemde 2020-2050 ýyllarda ýurdumyzda durmuş ykdysatyny ösürmegiň milli maksatnamasyny we onu kesitlen wezipeleri ýerine ýetirmegiň möhüm uğruna aýratyn ünsürli.
Çıkış edenlerine belleşleri ýaly bugün Türkmenistana şan şöhratly ata babalarymyzdan miras galan gadymy milli däpde solary münasip dowam etdirilýär. Hormatly prezidentiň başçylygyna ýurtmyzda ýaýlananlaryna demokratik özgertmelere hil taýdany täze üterip berilýär. Milli liderimiň başyny başlany öňüne syýasat strategiýasynyň ileri tutulýan meselleri we strategiýanyň döwlet adam üçin diýen başgaryny öz beýan tapýar. Yurdumyzyň harby we hukuk goragy daralaryna hormatly prezidentiň harby ulukşary we harby ulukçarylaryň raýatlary içeri işleri idaralarynyň işgälerini hukmany döwlet şahsy ähtiýaçlandyrmagy we olara ähtiýaçlanyş pul möçürini tölemegiň tertibini tasdiklamak barada kararyny gol çekme münasibetli hoşallyk maslahatlary geçirildi. Maslahatlarda çıkış edenler watany goraşary harby ulukçylaryň ýaşaýyş durmuş we gulluk iş şartlaryny gowranyrmakda kabul edilen tarih kararlaryň hataryny harby ulukçary hukmany döwlet ähtiýaçlandyrmasy boýunça ähtiýaçlanyş pullaryny tölemek hakynda täze kararyny kabul edilmegi hormatly prezidentiň watany goraşary we olaň maşgala adalary hakynda ediýän aradalarynyň aýdyň subutnamasy bolu diýip uly buýsanyş bilen belediler. Harby ulukçylaryň buýsanyşly başlaryny belende götüren beý tarihy karar her bir watany goraşyny watanmyda, mehriban halkymyda, hormatly belen serkardaşymyda wepaly, harby gatama ıgrarly ak ýürekden gulluk etmäge ruhlanyrýar diýip maslahatlarda çykyş edenler belediler. Maslahatlarda döwür bilen deň galkynýany edermen ýurt goraşary harby ulukçylaryň kanun hukuklaryny kemilleşdirmekde beýik işler durmuşa geçirýän gahrman arkadamyda alkyş sözlerini beýan etdiler. Yurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerini idara kärhanlarynda Türkmenistanyň Gyzyl Ýarma Milli Jemgyýetiniň Demokratik Agrar Senagatçylar we Telekeşler partiýalarynyň ýaşar urmasynyň Zinanlar birleşiginiň kärdeşler arkalaşyklarynyň Alymlar Akademiýasynyň bilelik doguramaklaryna geçirilen şäherleri halk maksadynyň mejlisiniň taryhy çözüglerine başlandy. Şäherlerde halk maksadynyň mejlisiniň Türkmen döwletiniň täze taryhyna öňe demokratik biniýatlarynyň puturlanylmagyna aýratyny ähmiýetini atalyp, kabul edilen çözüglerine watanymyzyň mundan berägän urwaşanmagy, oňa täze taryhy ýa-da gülle ösmegi, halkymyzyň bagtyarlyk hemde awadançylygy üçin berk biniýat boljakdygy belenildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň halkyň arkadaly zamanasy ýylyna geçirilen mejlisinde garaşsyz hemişelik beýtarap diýarmydan geljek 30 ýylyň içinde ýurdumyň depkinlik üçin üpçünetjek işleri hemde ýetilen belen sebketlere münasip baha berilendigini ataldy. Şununla baglykda ýurdumyň taryhy üçiniň täze tapgyry hukmyny oňa berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy diýip atlandyrylmagynyň maksady laýykdy bardaýdyrly. Şeýle hem watanymyzyň bedew watly ösüşlerine täze badalygy berjek uzak geljegi nazarlaýan maksatnamany durmuşa geçirmek bagtyar ýaşaň paýyna düşýänligi belenildi. Şoň üçin hem alymly, bilimli, ösen tehnologiýalardan başgarýan watan söýji, zähmet söýür ýaşary terbiýelemek möhüm ähmiýete eýe bolýar. Harby hukuk goraýjylarynyň guramagyna geçirilen maslahatlary işin häsiýet mahsus boldy. Halk maslahaty demokratiýanyň milli nusgaty adynyň geçirilen şäher milli geňeşiň halk maslahatynyň mejlisiniň taryhy çözüglerini hemem onu öňde bolan gözeplerini ýerine ýetirmegine başlandy. Nötrşiýaly Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisinde kabul edilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-2050 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň milli maksatnamasy geljek 30 ýylyň toplum strategik güýdiplerini hemde maksatlaryny durmuşa geçirmegiň urluny kesýetlemek bilen halkymyz üçin mundan berägän has amatly ýaşaýyş şartlarynyň dördülmegine badalygy berer. Akbudy tarap häkimligi etraf prokuraturasy gaýety şeýle ahal vilayet adalet bölme vilayet polisiýa müdürlükleriniň bilelik doguramaklaryna geçirilen maslahatlary Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisiniň çözügleri bilen bagly boldy. Demokratik Partiýanyň ahal vilayet komissiyasiniň Bäherdeni Göýektepe tarap häkimliginiň bilelik doguramagyna geçirilen şäher Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisiniň ýurdumyzyň gülle ösmegi üçin taryhy ähmiýetli kabul edilen kararlaryny halkyň arasynda giňişligini düşündirmäge başlandy. Balkyn vilayet Türkmen we şäher bereket etrek tarap haýatlarynyň Balkyn vilayet gümrükhanasynyň migrasiýa polisiýa müdürlüğiniň bilelikde geçirilen şähersi halk maslahaty demokratiýanyň milli nusgaty diýilip atlanyrly. Şeýle maslahatlara Demokratik Partiýanyň Serdar şäher komissiyasiniň hemem bereket tarapy zinanlar guramasy tarapyndan geçirildi. Halk maslahaty belent maksatlar bilen aýdyň geljege adylan hoşallyk maslahaty Türkmen Owu Hojalyk institutyna geçirildi. Daşuwul vilayet gaýdy tarapyndan geçirilen şäherde halk maslahatynyň taryhy çözügleri bardaky çykyşlara giň girmerli. Şeýle maslahat Gowuda tarap häkimliginiň guramagyna geçirildi.
Liverpool ayet qaýdysyna geçirilen maslahatda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň kabulden taryh şöhretleriniň halkymyz üçin ýurdumyzyň mundan berekde güllä ösmek üçin möhüm ähmiýetli belenirli. Liverpool ayet prokuraturasynyň geçirilen maslahaty milli kanunçylyk namalarynyň kemilligi ýurdun sarsmaz berkligi diýilip atanyrly. Marul ayet baş bilimi sport we ýaşar siýasaty baş müdürlükleriniň kärdeşler arkadaşlarynyň Marul ayet birleşmesiniň ýaşar urmasynyň Vilayet Geňeşiniň Sakarçagy trap häkimliginiň Senagatçylar we Telekaçlar partiýasynyň Vilayet komissiyanyň gurmaklaryny geçirilen şäherler halk maslahatynyň şöhretleri bilen bagly boldy. Şeýle maslahatlary Marul ayet Mari etrap gaýdetler tarapyndan geçirildi. Aşgabat şäheri bagtyarlygy trap gaýdetleriniň gurmaklaryny geçirilen şäheri işiň häsde weseni. Dünya türkmenläriniň ansanperwer birleşiginiň guramagyna şäheri halk maslahaty demokratiýanyň milli nusgaty diýilip atanyrly. Şuň Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde ýurdumyzyň medeniýet işgärlerine münasip bolan hormatly atlaň şahadatnamalaryny uçurmak dawarasy boldy. Bu şäher milli medeniýetimiň dawaralanmasynyň öz borçly beýany urly. Sunod işgärlerine kemem uğurdaşlığından wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen dawara, hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň degişli fermany esasynda döwlet serkiniň dörejilik toplarynyň türkmen äheňleri Estrada Simfonika Orkestriniň ýokary derejeli sadanasy Serdar Haydarow, Mari welaýatynyň Mar şäheri bagşylar öýüniň akkompaniatory Adat Uramadow, Balkyn welaýatynyň Berekli trawynyň medeniýet bölüminiň medeniýet merkeziniň çaýlar we ýetkinjekler bilen işleýän hunermeni Ali Aliýew Türkmenistanyň at gadanan artisti diýen hormatly adyň daqylmagyna başlany. Bu ýerde urulany dawaral şäherleri milli medeniýetimizde hemem sunatymyzyň ýygyderli ösürmegi, asyrlar aşyp gelýän milli gymmatlyklaryň, medeni mirasymyzyň aýagly saklanmagy, olaňy geljek nesillere ýetirilmegi hemem milli bagşylyk sunatynyň netijeli dowam etdirilmegi ugruna ýygyderli arady diýen arkada prezident bolan hoşallyk sözleri joşgunda aýdym sada çykyşlar bilen utgaşdy. Dawarda çykyş edenler milli sunatynyň hemme tarapyny ösürmegi ýaşly hylaňy ýüze çykarmak üçin döwlet derejesinde zerur mümkinçiliklerini döredilýän anlatdylar. Şeýle hemme Türkmenistanyň at gadanyny artisti diýen hormatly adam münasip bolan sunudy satlary özleriniň dörejilikleri ähmiýetine berilen ýokary bahy üçin milli liderimize tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdylar. Hemme arkada prezident bilen ýol başlygyna bitirilýän beýgi işleri ýokary derejede wasp etmek ugruna ähli zerur tagalaryny gaýgyrmajykdyklaryny ananırdılar. Bu ýerde geçirilen dawara hormatly atlara münasip bolan artistlaryň belent ruhy wesenen çykyşlary bilen dowam etdi. Joşgunda aýdym sadarda hormatly arkadamyň milli medeniýetimiň we sunatymyň belent derejelere çykmagy, halkymyzyň asyrlyň dowamyny döredýän milli gymmatlyklarynyň dünýäde giňden gwagda edilmegi ugruna edýän tagallalarynyň hemme ýurdumyzda amal bolýan asylly işlerini wasp ýetirildi. Ýurdumyzda estrada äliminde meşgullyk gadanan artistlaryň aýdym sada çykyşlary joşgyny tanyslar bilen utgaşyp, bu ýerde gurulany dawaraly şähere öz borçly bayramçylyk öýüşüni çaýdy. Munyň özi halkyň arkadaly zamanasy şygarasyna geçýän ýylyň ilkinji pursatlarynyň uly rowaşlyklary, belent ýeňişleri, täze dörejilik üstünliklerini besenýäniginiň nowatdaky subutnamasyna uruly. Bu ýerde ýanglanan aýdymlar halkymyzyň asyrlyň jümmüşinden göz başaryp gaýdýan gadymy däpleriniň parahatçylygyň, dörejiliginiň, dostlugyň we insanperwerligiň dawarlanýanyny alamatlanyrdy. Bu şäher türkmen halkynyň belent insanperwer maksatlary ıgrarlydygyny, milli mirasymyzy hormatly prezident bilen beýik özgörtmeler netijesinde ýetilen belent sepketleri wagt etmekde aýratyny ähmiýetli boldy. Giňerimdäki dawarda kuwatly ruhy mazmun jemlenýär. Ol berent raýatlygy hem watançylyk tereblemekde uly ähmiýete eýdir. Bu bolsa şäherde öz beýan tapdy. Dawara bedeg beren ajaýyp odanlyk biziň her bir günümizde mahsusdur. Ol berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni hormatly prezident tarapyndan amala aşyrylan işleňi üstünlikle besenmek bilen berk baglanşykydyr. Bu ara baglanşyk geçirilen şäherde aýdyň ýüze çykdy. Dawara halkymyzyň milli ady berligini bütünlüğini alamatlanyrdy. Ýokary ruhyna tebesenen aýdym sada dawaralar watanymyzyň ähli wagtda ösüşlere tarap anamly barýanyny, hormatly prezident bilen beýik özgörtmeleriň rowaşlyklary besenýanynyň öz borçly beýany urly. Däpde sulurmyda hemem medeniýetimiň ähli wagtda köp türlügi, hemem beýikligi milletimiň gymmatly ganasydyr. Şu wagtda geljekde biziň esasy wezipemiz milli medeniýetimiň bahatyna ýetip bolmajak mirasyny toplamak, awat saklamak, öwrenmek hemem wagt etmek bolmagyna galýar.
Şoňa görä milletimiziň taryhy aň düşünjesini kämilleşdirmek boýunça işleri mundan belegem dowam etdiriler. Joşgunly aýdymlary häzirki bagtyar döwrümiziň halkyň arkadaky zamanatynyň hememe ýakyna dutar ýatamak teneçiliginiň, dutarda saat şarmak we bagşylyk sunutynyň, UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilmeginiň dawralanmasy bolup ýangandy. Hormatly prezident bilen degişli ferman bilen Türkmenistanyň at gadanyny artisti diýen hormatly atlara münasip bolan sunudy saatlarynyň çykyşlary berkarar döwrütüň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň halkymyzyň bagtyar durmuşyny bitirilýän beýik işleň milli liderimiziň ýol başlygyny üstüşleň belentliklerine tarap anamly gadam urýan ajaýyp ýurdumyzyň gadanýan üstünlikleriniň senasy bolup ýanlandy. Bu ýerde gurulany dawraly konsertde gatnaşyjylaryň hemmesiniň belelikde ýerine ýetiren alkyşnama atly joşgunly aýdymy çäreň öz boşly jemlenmesine uruly. Munyň özi arkada prezident bilen berkarar eden ýurdunda döwletli tutumlaryň uly dawralar bilen utgaşýanyny has aýdynlygy bilen äşkär etdi. Dawraň ahyryna oňa gatnaşyjylar mehriban arkadamyza bir agzdan ýüzlenmek kabul etdiler. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyň günaýtlaryna we paýtaxt Naşybatda 19 fevral saat 20-den 20 fevral saat 20-şe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat holunyň berýän habary bilen tanışaryň. Balkın ulaýatyna ütkap durýan burutly howa urup Demiraltyk gününden 7 sekundda 8-13 metre ýetýän şymal uturup, howa ijatyny 2-7 gradus gündüzine 13-18 gradus kenary etraparyna 8-13 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyna ütkap durýan burutly howa urup Demiraltyk gününden 7 sekundda 7-12 metre ýetýän şymal uturup, howa ijatyny 4-9 gradus gündüzine 17-22 gradus maýly bolar. Mary welaýatyna ütkap durýan burutly howa bolup günortadan 7 sekundda 7-12 metre ýetýän şymal uturup, howa ijatyna 1-6 gradus gündüzine 16-21 gradus maýly bolar. Liverpool welaýatyna ütkap durýan burutly howa bolup günortadan 7 sekundda 8-13 metre ýetýän şymal uturup, howa ijatyna 0-5 gradus şeňe gündüzine 15-20 gradus maýly bolar. Daşuwut welaýatyna ütkap durýan burutly howa bolup günortadan 7 sekundda 7-12 metre ýetýän şymal uturup, howa ijatyna 2 gradus sowukdan 3 gradus şeňe maýly gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Paýtaxt Naşybatda ütkap durýan burutly howa urup Demiraltyk gününden 7 sekundda 7-10 metre ýetýän şymal uturup, howa ijatyna 6-8 gradus gündüzine 16-18 gradus maýly bolar. Ýurdum boýunça fevral aýynyň 20-sine magnetik haýsatynyň gowşak täsirli bolmany aşyly. Edi watandaşlar gyş pasyny günüň dowamında howanyň derejesiniň ütkap durýanlygyna nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklyk eýinmegi. Şeýle hem häzirki wagtda howada tozun bölüçükleriniň kadadan 8 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütkemegi bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek, uňaýsyz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjay etmek, elleri arasynda saklamak zerurdur. Mehriban ýylaşar, bulary berip berjay etseňiz, ýylyň islenip pasyndan öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şununla watan habarlary peşime jemleýäs. Berkarar döwrütüň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür etýär. Ähli ösüşleň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, edilýär.